Oğlunlar salam hemmeňize. Bugün kabzorumuzda geçen videoların aşağına yazan masinanyň biri, köpüňizde tanış masin, Comfort kaçtı tarapdan mingu masinanyň biri 2017-nji ýylyň 1.6 motordaky Hyundai Solaris'yny abzor. Oğlanlar ilk bilen şu masinin model var daýdalyn. Bu Hyundai Solaris'in birinji pokoleniýasynyň sedan görnüşi. Emin şu pokoleniýada hatchback görnüşem çykarlandy. Şo wagt çykarlan wagty 2010-njy ýyl ýalňysmazam önümçiligi goýuberlen. 2014-nji ýylda dojo şulaň restyling boldy. Bu mat çykan wagty sedanyň çykan wagty, hatchbackyň çykan wagty 1.4 1.6 motorda çykarlan. Ýöne has populiarny, köp türlüýän görnüşi emin 1.6 motor. Bu masinamyzdan 1.6 motorda 1.23 at güýji. Masinin daskvidi barada aýtsaň kuzow asynkovny. Kuzow korroziýa has çydamly. Tim bolem orsetde zbork edilen. Olanlar ýene aýtmalda bu masinin edil avtomatam çykandyr 1.4 1.6-da. Ýöne avtomat has populiar bolmady diýär käbir sebäplere görä. Onuň soňky restylingda Hyundai kompaniýasy imni nidaçotlaryny düzeltdiler. Edil masin komplektasiýasy var aýtsak bul 5 komplektasiýa çykdy. O komplektasiýalar hem özüniň motory, korowka peredasiýasy içiniň asnaşenýeti bilen tapawutly. Bu görnüşimizde 3-nji komplektasiýa diýişli Optima komplektasiýada. Bu komplektasiýada abislerden näme diýip podograf sidenýalary var, kondisioneri var. Olanlar ýene Hyundai Solaris'ymiz sedan barda aýtmalbat. Imni şu kuzow sedan edil Kia Rio bir bazatyr. Şu ikisiniň bazaty bir. Ýanky daşyndan ýene Polo we ýene bir kısa masina we bazalary bir gelýär şolaň. Dask widini özüňiz görýäňiz, tuman kalamyz bar. Tuman abis komplektasiýada tuman katam ýok şolaň. Farlary emin sarafy faraň pesrak gelýär. Soňuna dio led goýan amma ýokşam özüň fukusyna baglanýan kella. Edil dask widiniň owadan masin men pikirimçe eýlekli abis ýanky geçen videolarymyzda göränsiňiz ýanky Vestany Grantany göränsiňiz. Ýöne olardan 2017-nji ýylyň bolsa owadan hem ýumşak hem komfort masinlary. Dask widini nemesi diskalary bazı diskalary 10 wäslik mundan kalpak otýar 120 tegere geçirilen. Ýöne abis 10 wäslik disk gelýär özünde. Başga aýdara berde pawrotlar var, hemme de bolşýaly panorama luk ýok berde. Köpüňizde bilýänsiňiz olanlar sebäbi Russiýada ýaşap ukap işläp beren olanlar imni Solaris'lar hadovoy türlüýän masinler, ýani Kia Rio, Solaris, Polo, opsiyon bir bazda çykan masinler esasy taksi edýän olanlarym şonu ýaly bilýändir. Eger ki öňsüren bolsaň da optuňdan baý bolsa aşagda kommentde belläň şu masinler goňuňa ýaradymy, balyň baknada degdimi, degmedimi, ýerden bolmaýan ýerleri bar. Ona pikirini paýlaşyň, hökman gyzyk bolar. Başka aýdara goýar zat ýok. Häzir olanlar motoruny göreliň. Motoruny göreliň. Soňondan salony göreriz. Häzir motorda näme zatlar bar, näme zatlar ýok. Rahat açılıyor. Tak. Eýleklerde bolsa olanlar mannadam gaza uporlamaz ýok. Şoň üçin şeýle abisni näme? Ýan kaýtsymaly 1.6 motor olanlar bu masiny benzin ýörendi, gaz hiç absolut goşulmadyk. 1.23 at güýji, raskot topluwaty, şäher içinde primerni 6-dan gowrak. 7,5 mana şeýlere. Onsoň trassada 6 litr raskot topluwaty. Şon ýaly özüňiz daha ýakynrakdan hem görkäz motoruny. Olana karokada bir kada aýtyp geçeýin, garakam çyk gelýär. 1.6'lık 4 silindirli 16 klapynly motor.
Ýa-ni raswat topluyorsam, ýa-ni aýdysym ýaly 7,5 şäher içinde trassada 6 litr. Çydamly tarapdanam test drive'larda ýa-ni ulanjylaryň waziflaryny has gowurlan maşynyň birşi. Bakasam häzir düşen okşy maşynyň özüňden bilýänsiňiz, maşyna alyp gören bolsaňyz, satyp gören bolsaňyz. Test drive'larda da gowy bahalar alan, bu test drive taryhyny okasaňyz açyk spornrak nimeler ba. Ýöne iň soňky köýdek geçirilen test drive'da imin Russiýanyň territoriýasyna geçirilen test drive'da ýalňysmasam 11 balmy şeýler akbal alýar ýalňysmasam. 5'ten alyp bilýär da şu test drive'da howpsuzlyk tarapdan. Hepsi şon ýaly çydamly maşyna bolanlar. Alanyň bakaňyla degýän maşyn galandan ulanyp aýan kaýtysym ýaly pikirleňe paýlaşyň. Türk gören bolsaňyz ulanyp gören bolsaňyz näli optyňyz bolmaly. Taka şu aýdara da ýok. Karapkodam çydamly karapkolyň biri. Karapkoda galanın içine geçerli görkedeýin salon. Görkedeýin olanlar bagasyny özüňiz görýäňiz. Giň bagasyny 454 litr. Apşam näme salsaňam ýa bagasyny bardy içil mesele ýok. Balına son goýlan. Bu ýan stowa satylan. Kapyňda bilýän huzurjak şu wagt moda bol maşynlara goýmak. Galanam näýdini görkede idrakdan alyp oğudun uzun maşyn goýdy, içi giň. Salondan görkedeler. Salonu näme ýok. Olanlar ýan kaýdysym salona geçdik. Salona kondisyoner pejimiz ba. Aýra passajer tarapdan bärden ba. Onsoň stekli podýomlyklar aýnan gallerýanar 4'nem oditor tarapdan galdyryp bolýar. Ýan kaýdysym optima komplektasiýa bu. I plusem podograf sidenýeler. Wa diňe podograf sidenýelerini iki missiýa görüşüňiz ýaly. Обычно bazawy neme magnetofon ödem şunu geliştiripdirler magnetofonu. Geçen videolarym birini aýdypdym, birini geliştiremok. Ýalnysym granta gelişmänler diýip bunny çotkuça dizaýna gowy gelişipdir. Rolmy da obычно rol multi rol zat däl. Salonyň nemesi, materiallary içiniň. Gatrak, jostrak material bilam. Geçeňedek ýaly ýanky Ford'dak ýalylar, Ford'da has ýumşakdy. Bunny gatrak material. Başka aýdara goýarak. Därdine görýäňiz kofe bolýan. Obычny best gorly mehanika karapkasy. Çydamly karapkalyň bir şulam. Bärde ýan kaýsymyň zaryadnik we obычny maşynada bolýan zatlar we bärde bardaçawa onuň ýaly atulu bardaçawa kiçiräk bardaçawa. Ýöne maşyna oturmak udobny. Giň maşyn. Men spokojno oturýan şu wagtda. Bolmasa elimde de ýeri badyr ha ýynym görkezde solym. Her ýerde görülýän zat aýna ba. Bärdeden kak poложено aýna ba. Edil avtowazyň maşyn derler. Şon ýaly häzir ýynym görkezde bu açyk bolýardylar mata salony. Bärde komplektasiýalar has gowlaryny podograf sidenýeler ýdyklar amma klimat kontrol hem dwuk zona klimat kontrol amma adam ba restylinklarda wapşa içi ütgen restylinglar has modan olaryň etip bolsa geljekde. Eger gyzykly bolsa olam çeker restyling görnüşini. Paka şu şeýler olanlar video gyzykajyk video bolar. Howa adam towa daşarda durar ýalar şu wagt. Ýüzlerce aýdyp geçen aýdar ýazatlary. Patolog obычный patolog ýöne elektra ýanky granta da göre deňäňde açyk bolardan gowy. Wa olardan gowy diýsem ol 5 bolsa bolan näle ýöne ondan kirler noktary diýjek bole material we şon ýaly priýat materiallar. Olanlar patolog bardaýdymyzda ýanky elektra ora deňeşdirsen elek maşyny mundan kamzordan nämde şolardan diňe Ford'un has gowy diýen patology. Olarda bun bärde material, priýat material, kirleýän material meňdeşler diýär. Appak derler, bir ser material. Şu material priýatny, gapy materiallaryny apşykurlarda adam hemme da bäri mata, bu neme plastiki, çydylýan plastik delaň fadan fat. Gaty çydamly plastik. Edil bäri bolşýaly, bärim çydamly. Pribory odan pribor, man kam gowy koylan.
nemesi probeg 238.300. Maşin 2017 ýylyň maşiny probeg radnoy probegdir, olanlar taradylmadyk, taýdan edilmedik. Dowat olaryň maşiny. Şonuň ýaly. Tak, ne ýa geçeli göreli, ýydyna ýer bar, ýer ýok, passajer näle oturup bolýar, oturup bolan şu zatlaryny görkezeriz. Kysga çykyp ýaýan kaýtşym ýaly. Olanyny görşüňiz ýaly. Minus diýsen hem bolýar bilem, o bäde padlakotnik ýok. Sizden ýer bir töwelýär. Üçüncü adam, üçüncü passajerin kelle bolýan ýok. Patolog medil, pesa däl patolog normal. Pesem däl, beýigim däl. Öz, ýani öz klasyna, öz bazasyna maşinler aýtşym ýaly. Kiýarýar da, şolar opşa meňdeşirakdary. Galan zatlarym diňe sürüp görýär, säder baka berers. Salon ýagdaýyna özüň gördüňiz mata salon ýa-ni kaýtşym ýaly. Bezapasynsyz tarapdan hem gowy hemme de teredilen görýäňiz özüňiz. Onu näme sürüp göreli? Soň baka berýär, jemleýär. Tak, ulanır sürüp göreli. Aýtmak ýatdan çykdyr ýaly. Majigarda ulanır maşinymyz goýulan soň. Bismillah, sürüp göreli. Ilki bilen hopsuzluk. Endişe kaýtşym ýaly. Ýatdan çykarmalar. Max bu da olanlar ama en aylan ya ho. Gün vermeden sürmeni. Tak. Geçtim mi daha falan? Çekişi gowy. Gatoo çekişi. Tim bolamayan kaýtşym ýaly, ona probegam, radnoy probegdir taradylmadyk. Gaty bir täzeliklerden maşina, biziň dowat olaryň maşiny bolýan. Spokojna, Max, komfortny. Içler giyin de spokojny durup bolýar, ýani obzor gowy bärdänle. Biz için video çekmek için yer diýilýär, näme diýilýär? Şardan nollan barlak görel, ay nollan da, şeýle barlak göreljek. Görelan näle? Sa. Tim bolam bu zimni olan için bir liri yapışıp duran ýar maşin da. Yeňil maşin däl aslam. Ýene şol bilýär, haýsy maşin ýady salýar, Max. Haýsy bilen deňeşdirseň bolýar. Ha, aýlan Grant aýlan kelme bolýar, yeňil, onu ýa yeňil maşina problem ýok, gowy. Grant aýdan näme maşin? Aha. 7-njiňiň häzirki zaman görüntü bolýardy. Ha, wow. Olana beýdiýsek bara Grant'da döwdüň da tip ýadanlar ama da Max. Bolyn edil iş üçin gowy maşin Grant'a. Rossiýada tim bolam tapsatlar arzan, taksi edýän onun üçin öz bakasam arzan budjetli maşin, bilen budjetli maşin. Ýani bul sötak nemede, Danimarkada. O da Danimarka diýsem bolar bolýar. Edil munyň ýaly dälmi kadýan mene. Baranam gator ma olan döwýän bir maşin öwýär. Näde tanşyň maşin bolan üçin zat diýme. Bada solanma diýän o Max aýdaýdyň näme çek bolýar. Aýlan gördär o. Balar nöwrent bir pakot sürmäni. Onlarynjy. Onuň bir gün obzor edip geçeriz. Ha, onu tip bolan obzordur. Solanlar ilk maşin näme obzor edelim? Aşakda berilen. Kim näli jelaniýaty bar diýär, predpočitaniýaty bar. Maşinlarda ýan kaýtşym ýaly, çekişi gowy, korobka, motor nadýożny. Ha, hodawoy. Tim bolam gowy türlü maşina Max bilýän bärde. Daşy öz ýerli millet ortadan özem gowy görýär şunu. Ne bizde Toyota näl gowy görýän bolsalar, Solaris, ni tol komanda ýöne, şolon fanuny, şolon bada. Diýjek bolan Polo, ýa-ni Kia Rio, bowa Skoda Rapid, ana gowy maşinler, nadýoż maşinler. Şonuň ýaly. Aýna jemlämer bolýar sonra rul üslitildi ba. Spokojny durup bolýar maşina belläde. Kliwet düşen ýaly bir ellälap bolýar.
Krutoy Power naleva diýär. Şo şeydi. Dalning maşiny ýoluşy. Spokojny dala gidip bolýar olanlar. Ýolda gojak maşin däller, adios maşin. Döwülip duran maşinler ýa. Öwüne degýän maşin karoçy diýjek bolýar. Bakasyna degýän maşin. Goýsyn tapsaňyz häzir anny hasam kymmatlady bolýan. Aha. Teret şu Solaris, Kia Rio Polo, Volkswagen Polo wa Skoda Rapid var. Şon sürýän oglanlardan ýolda ne dana ýanlar var da. Ýolda galym diýen ýok da. Ýene Grand sürän, ýa logon sürän, Renault logo. Ýolda galym diýen kän. Ýolda galym gida diýenler kän. Umidne sürmäp gaýtma bolýar diýen. 500-600 kilometre edi wagt. Ha o. Yok realnym ýana maşyn gowy, söz ýok. Men restylingler wapşa o bilýärmi? Restylingler wa. Onuň Vestadan gowulyp gidýär. ha o. Edil şolam Vestadan gowmen üçin restyling hem däl şu ýana. Dä bolyn ýana bir hil Vesta jostrak kelýär bilem ony hem üçin ony. Vesta. Ay Короче, crash test var. Şol dün şu video için informasiýa okawtyrna. Ondan crash test, birinji geçirilen crash testinde bu valalya bu. 5'den 5 alya ha. Ondan ona da spor etdiler. Toşto emin diýilen tiýlik bilen diýilen wagtda barmaty. Şu ta millisekundda oýnanna. Ondan täzeden etdiler bu molyn bu 5'den 4 alya. Ona da razy bolman emin soňky dekler crash test Russiýada geçse. Ol crash emin şo geçsoň geçirilen dem hemme diýilen parametrler ýaly etdiler. 5'den 5 alya şonda da. Şu crash test. Hopsuzluk tarapdan gowy. Yine bir zat belli geçmeli. Bizim yurdumuzda şu aksent diktatör. Ha, şonu aýtmaly. Dazy ne tolky bizim yurdumuzda, beýleki ýurtlardan aksent eken şu. Men başda ben düşünmedim diýin. Aksentdan informasiýa, aksent aýdyp çykarýar bolun be. Ben aksent diýip könüler diýip aksent bilýän aksent. Şol gödön öyle aksent diýseler. Ona ma ýöne abzory çekmeli, şola ma gatyna diýýär maşyn bakat ardan bu aksent maşyn. Olmak simler malonno. Başka aýdyra gaýtkazyk video boldy. Howada soğuk var, o doktora ýalym däwdim görýän da şaryn. Kurtkalar. Ha, okunday mendan gelýäjek. Men bolmasa kurtkalar atlatyrna, udobny maňa şu wagtda oturmak. Türkmenlerimiz diýýär, Hyundai öýünday. Ma Hyundai alydan Hyundai diýe. Jemler anna. Olanlar video soňuna geldik. Jemläliň sürüp gördük. Aýdyp geçdik, bolýan zatlar, bolmaýan zatlary eger ýalňyşan ýerimizi alyp düzeltmeli, ýerimizden bagly taşakda belläň. Maşynyň bagasy barda aýtsa olanlar iki kategoriýada gelýän maşynlar, taksi edilen, elden alynan. Ondan taksi edilenler, taksi edilse de olanlar 500.000 kilometre geçen motor açylmadyk sürüp böl maşynlar bardyr. Ýöne ede taksi edilenlere 400.000'den primerine başlaýar, has ýagdaýy agyrraklarda 400.000. Ýöne normal ne yani 2 ýyly dün gördük da yani Dramda, Avito'da option gördük saytlarda 750.000'den başlaýar şolong. Bu sastanýadaky degim ýok, yani 2 ýesi ýa 3 ýesi. Şon ýallary. Ýöne olanlar beren puluňa degen maşyn, tim bolam häzir taksi edilmeden alyp bilseňiz, gulaňyz deýin solýar diýär, şon ýal maşyny araby. Olanlar ýene bir aýtmaly zat we geçen videolyň aşagyna maşyn näçe durýar, näçe getirip berýär, satlyk maşyn beranlar we olanlar maşynlar satlyk däl, prosta biz sizi maşynlary tanıştyrmak üçin video çekýäs. Eger satlyk maşyn bolsa, satlyk diýip aýdars. Ýok, bu maşynam eger bilemok, ýesine soramaly bolýan 800-850 şeýler ýa 900 moş gymmadyrag aýdýan mümkin. Ýöne şo bahan berseňiz balam satar. Arasda maşyn 2 ýesi we degim ýok, probegnem 233 probeg gördüňiz, saradylmadyk. Şonuň ýaly olanlar inlik videolar näme bolsa, haýsy maşyny alalyň, haýsy maşyny abzor edeliň, kommentde belläň. Aşagda Telegramyň, Instagramyň, TikTokyň sylkasy turanyr. Hökman geçiň, goşulyň, kommentleriňizi galdyryň, like, podpiska atdan çykarmaň.
Bizi gollaýaňyz üçin sag bolun. Jaňyňyz sag bolsun.